Şu mewlud dini meşretden ibaret. Özüň köpsüň, baýa alym. Allahyň kelamy owal okulýar, Allah bilen tamam bolýar. Allanyň zikri. Pygamberimize salawat. Pygamberimiziň taryhy dileg. Şu bäşisi Kur'an bilen sabit. Şu mewlud dogry däl diýdi, Kur'an dogry däl diýdi, dine çykma diýdi. Ne diýip beýin. Naýa düşen gaýy. Hudaý saklasyn. Şu günjükde filmine gulak asdym biriniň. Baniýe Mowludhany da Türkmen Sähra. Filmine gulak asdym. Ýaňy ýatyň ewzanyna gulak asdym. Awudyň dili bilen aýtýar, Mowlud diýenlerden bäsatdan diýýär. Bäsatdan şamyl diýýär. Mowludda bäsat bar diýip. Awal başda näme? Muny kelamullah okaýar diýýär. Allanyň kelamy Kuran okaýar. Allanyň zikri edilýär. Pygambere salawat iberilýär. Pygamberiň tärifi bar. Bäşinjisi ýaşuly adam, tany düşünip bilmedim aýtýarlar. Dört-bäş zat gulak asdym. We her kim size şu bäş zatda Kurandan sabyt. We her kim aýtsa ki Mewlud hany dogry däl diýip aýtsa, engar ki Kuran dogry däl diýip aýdan ýalak, şu dinden çykýar şu diýip. Oturanjy ýerinden özi, ýani 700 ýyla çenli şuny ummat bilmäpdir. Mümkin ýaňy dünýeden gitdi ki, 1400 ýyl ummat şuny bilmäpdir. Bir agaýy şahsy falany, bir nam falan tagsyr, gelýär Türkmenistanyň bir çetinde, özünden fetwa berýär, Mewlud diýerler şu bäş zat bar, we her kim şuda Kurandan sabyt, we her kim şuny inkar etse näme bolýar? O diýe dinden çykýar.